Hiç kim özüne çekmesin bir adam için çıkýan. Bu Mar welaýatynyň Uğur etranyň aman ýok bir diýilen huýpulýar düşün gurlayan manna ýoglanlar. Doğrudur göwrem ejidiräkdir ýöne edýän işim daýagrakdyr. Sere dün gözledim tapmadım. Görüntüňiz kamerany görmeseňiz görün. Aman sen tapýan. Sere aňaryň 4 gün 5 gün howlukma dostum. Howlukma. Iýen çöreň pulunu bermedim, kwartiraň pulunu bermedim. Haýwan dogan 5-600 dolar pul alyp berdim. Taňary arkadan etmedim. Insonlarda ýatirkam gaçyp gitdim. Öz makinany goýup, döwlet makina, men makinam alym. Eçinski bu 5-6 ming liraňa gomy. Maňa sere dün telefonu uradyň ha, dün uzak gün seni gözlerim tapmadım. Indi Türkmenistana çykyp, klaslara çykyp sen adresiň konum atmadyň ha, men sana konumy soramok. Indi men sen konumy oglanlardan tapýan. Sere dünkü diýen kaýtdan bile seni ejeňiz kelmar ha. Ejeňe söýükmäýin bagyşla da, ejeňe söýükmedim de, ejeň men aýalar. Sen haramgada wara edilen köme ölmedin dinle. Kimiň narkomanyny, kimiň huýpulýatdyny, kimiň pitukdyny bir dakarat etmeseň wara gelip bagyşla diýmediň ha. Men sen tap telefon elinde göçürber o, sen etişmeler da o bilýärmi? Haramgada. Durur yerde gün paçkalarını dogunumuz keyin çağatılay. Eşitdiňmi? Sen adyň ejeňizke birinji klasyna ýobramanik to huýpulýar. Çor. Men bilen özüňiz sen onu erkek bolsaň ýatirkam açyk gitmelerken tudurup diýjekler, diýmelerken de huýpulýar. Näçe çykýan bilýärmi ýaýna? Näçe göwürýän bilýärmi şu atlar huýpulýar. Agzyna keyin gandan sen. Sere sen näçe sen gorýar oglanlar sen heleýin sikip bero, huýpulýar. Gel öýüm tapamokmy? Öýüm bilip durkan näçe geleň o? Öýüm ýatirkam gelo, gel ýatirkam gelo, haramlada. Gijeňär gel aç kapyny, açar oglap gitdiň. Bajyňyz kença. Saňa orda aýdyňmy? Sen bu nuraňa reklay men üçin insan pidara doganky trýak bara. Sen etişmedere 3 gündür sen uğrunda gedip ber. Indi sen tutaýdan marara ejeňiz. Ejeňe diýem o bagyşla. Sen ejeňiz ken haramlada bara sen öldürjek menne. Sen şu Türkiye'de mayıp etmen Türkmenistan'a uğratmayan arkadan ol. Bıra mayıp edecek o zaman Türkmenistan'a uğratacak seninle. Sen tapyň samam rahat günüm yok düşündün mü? Çöme doganymyz ki. Can maçı bilen o huýpulýar seninle. Sen näme diýsen diýber menden gerek boldy. İstenip gerine gidip kontrollan geçer. Haramda da. Ýatirkam gaçyp gitmen, düşünjük gitmeleken ya huýpulýar. Huýpulýar. Sen ejeň tarapy boldy, sen kakyň tarapy boldy, o haramda. Ejeň tarapy bizden ne? Kakyň tarapy boldy, sen haramda. Bilýärmi? Sen tohumyň fikrin o menne. Ejeň amna fikrin ogly. Eliňden heleýin alır, eliňden emmeden alır. Sen ýene maňa üýden koglan, owaňdan koglan ýa. Baňa şu wagtlar getirip bermeden wa sen ejeň fikirmen düşündiňmi? Haramda. Jelek dogany fikrin. Sen aýalyň wara reklama çykarjak garaş. Aýalyň wara reklama çykarjak garaş aýsen huýpulýar. Bir ikinji sen özüňi çuw ýalamaşlap ommol götüňe turgatjak garaş. 2 sen gorajak diýip öňden çykýan oglanyňam getirýänmilay haramda da doganyňyz ki. 3 gündür ýatamok sen üçin sen etişmedere düşündiňmi? Huýpulýar. TikTok tutuş dünýäde görsün hep çekip atýar. Haramlada telefonu gurlayan adyňam özüňe dinledip, seni gorýan oglanyňy dinledip, şu söz üçin nämeler edip bolýarmy men saňa görkezek şunu. Sen näme gördüň diýdiň ha? Taşlar ejeň üçin agarano, ýa kakyň üçin agarano. Düşündiňmi? Huýpulýar. Saňa bir aýdyn, sen kormak bolajak diýdim, oklamadym. Men seni oğlanları çıkarın, beğenme çıkarın, yene çıkarın, permana çıkarın, ona çıkarın, buna çıkarın, sen yaşayan yerin tapıp, sen korkulu yatağı menden nay. Seni dostum men korarlar, üşüp yenersi bile oğlan diyen ha. Doğrudur, men horacı oğlandır, yani horam olsam etçek vaxtdan belli olmaz, düşündün mü? Sana seret, seni 7 gün içinde tapıp daray ejeňiz keyin sen çuw ýalamaş TikTok'da reklama goýmasam haramlada bolun. Sen 7 gün içinde TikTok'da reklama goýýan sere haramlada gelip bagyşla diýdiň, diýmesen men seni etişmetere.
Bu yerdäki görkezjek videomy internet platformalarına görmediňiz ören az bolsa gerek. Bu yerdäki polisiýadan gaçan Audi RS6 modeliniň bir gezek ogurlugy däl. Bul insan sapar 2024-nji ýylyň aprel aýyndaky Germaniýadaky bank ogurlugyndan soň tutully ýöne. Bular 2021-nji ýyldan bäri tutulman ogurluk edip gelýärler. Bu tarihlarda gysgaça maglumat bermekçi. Niderlandiýa we Germaniýanyň arasy Kawag Nederlandiýadan, Kawag Germaniýadan bankomat soýadylar ýa-da kiçiräjik banklar soýadylar. Kergedek 5 milyon dolar töwerekde pul ogurlaýadylar ýa-da 1 milyon 2 milyon dolar aralykda bankomatlardan az summa, banklardan köpräk summa. Iň soňky sapar 2024 aprel aýyndaky ogurlanan summa 9 milyon euro ogurlaýarlar. Indi bu ýerde iň soňky sapar näde tutulýar? Näme üçin 2021-nji ýyldan bäri gaýtaranyp gelýän ogurlugy tutup bilmediler. Her gedegem diňe Audi minýadyr. Audi RS6 modeli. Audi RS6 güýçlendirilen, modifikasiýa edilen asyl özünde de V8 twin turbo otur. Maşynyň özü 560 at güýjüni berýär. Ýöne Stake 2 modifikasiýasy bilen 250 kilometrden soňky içindäki avtomat radaryny aýyrýarlar, limit saklaýjy radaryny aýyrýarlar. Ony maşynyň at güýji 700 at güýjüne barýar. Ýani 700 at güýjündäki 300 km/saatdan hem has ýokarak badalyp bilýän bu maşyn bilen her ýyl Niderlandiýa we Germaniýanyň arasyndaky bankomatlardan ogurluk edýärler. Ýekejilat maksatlary nämedi? Germaniýadan ogurluk edip derrew Niderlandiýa geçip bilmesek, näde Niderlandiýadan ogurluk edip derrew Germaniýa geçip bilmeli. Sebäbi şu ýerde näme? Niderlandiýa we Germaniýanyň arasyndaky polisiýalar näçe gowalasa da granitsadan maşynny geçenden soň polisiýaň işgärleri şol granitsadan aňary geçmek gadagandy we olara 300 km/saat tyýlyk bilen tyýlanıp bilýän öwrümlerde arkaýyn öwrülip bilýän 4 wada işleýän maşyn bilen arkaýyn tunelleň arasynda ýitip gidýärdiler. 1 minut ýerden polisiýalar galsa 2024-nji ýylyň başynda Niderlandiýa we Germaniýa polisiýalarynyň arasynda ýygnak geçirilýär. Ýygnaň esasynda BMW M5 modifikasiýa edýärler we Porsche modelleriniň birini modifikasiýa edýärler. Edil şolanky ýaly at güýjüne eýe bolan we sürüjileri bolsa polisiýa däle professional gonşyklary, professional gonka maşyn sürýänleri oturtýarlar we her gün sagat gize sagat 12-den irden sagat 8-de çenli şol sürüjiler bilen bilelikde dejurny durýarlar iň gowşak bankomatlaryň töweregine we Germaniýada, hemde Niderlandiýada nirede Audi sürýän adam bar bolsa, hemme Audilary hasaba alýarlar, polisiýaň hasabynda durýar. Näme üçin? Şol ogurluk edýänler diňe Audi bilen ogurluk edýärler. Ýeli aprel aýyna garaşylýan pursat Audi RS6 gara boýulan bir mat we gara reňke boýulan RS6 barýarlardan çykýar we ýene-de öň koýunlary banky soýýarlar Germaniýada banky we modifikasiýa edilen maşynlar gaçyp başlaýar. Audi gaçyp başlaýar, ýa-da polisiýa modifikasiýaly maşynlar howrap başlaýar. 108 kilometrlik aralygy şäheriň içinden gaçýar. Indi Niderlandiýa geçdi polisiýalar ýerden galýady. Indi bu beýledäl polisiýa alanlaşygy bilen Niderlandiýa geçýärmän polisiýalar ýerden howrap başlaýar we sürüjiler indi öňkäl polisiýa indi sürüjiler professional gonşykdy we modifikasiýa edilen polisiýaň öz maşynlary däle özleriniň ýaly güýçlendirilen bir maşynda şol esasda TRS6-nyň benzini gutarýança howlaýarlar bir staýankada maşynyň benzini gutarıp öçüp galýar şondan tamam tutýarlar. Gara bul şeýle boldy we bundan soň Audi kompaniýasyna uly bir suwd açýarlar we Audi suwdda men maşgala üçin yük götürmek üçin avtobanda A nokatdan B nokada derrew barmak üçin howpsuz awariýada maşgalany bir gorap saklap biljek maşyn çykardım. Muny ulanyjylar näme üçin ulanýanlygyny men günäm däl. Men hakykatdan hem gowy maşyn çykarmany başardymmy diýip özüni gorady we üstüne suwd açylandan soň Audi kompaniýasy işi derňap başlaýar. İşin esasında dvigatel modifikasiýa edilenini aýdyp berýär. Ýani dvigatel biziň özümizden limit beren dvigatel medel biziň goýan limitimizi aýrypdyrlar. Biziň goýan standart sürüş sistemalarymyzda çalyşypdyrlar diýip özüni aklap başlaýar we esasında näme? Maşynyň içinde ýa. Audi kompaniýasynyň özüniň goýup beren ýagym ýok içinde o dvigateliň içindäki tapylan ýag näme? Valvoline 550. Valvoline 550 ýagy
çıkka dvigitalın içinden inni Audi kampaniyasy anti-reklama etmejek bolup Audi kampaniyasının işleyen ýaglary we maşynyň bagasyna da özleriniň işleyen ýagyny bir kıtancak baklaşmasyny oklap goýar. Pulogurlap tören maşynyň bagasyna ýagyň nämisi we netijede wagdalaýyn reklam etmejek bolup içindäki ýagy bukjak bolup maşynyň bagasyna özleriniň ýagyny talýarlar. Garaz şeýlelikde bu tarih bu sebäp modifikasiýa edilen maşynny ýapyldy, ýaglary kändir orta açylmady, ýöne wagtyň geçmegi bilen şo ýerdäki şol edilen oýunjuma üstüne atşalar digitalnak oturan ýag Volkswagen 550. 2022-nji ýyldaky öndürilen Audi RS we şonça ýyllap herkilet ýagdaýlar boldy, gaçyş boldy, ýene bir zat boldy. Bu kullular we plusam maşynyň öz hüdürleýän at güýçünden hem hasam güýçlendirilen soň o digitalnyň gyzgynlygyna özüniň hüdürleýän ýaglarynyň çydap biljek ýagdaý ýokdy. Ýani onça modifikasiýa, onça turbolar, otyrka, onça gyzgynlyga çydaýan ýekaja ýag bolmaly. Elbetde Volkswagen 550, Volkswagen 550 goýaýmasaň onça adrenalina, onça güýje, başga bir ýaglar erap suw bolup ýelmişi galýa. Garaz şoň üçin sürücülerim oyuncak sürücüler däl eken, nähilek ýag goýmalygyny bilýän eken. Volkswagen nirin ýagy Türkmenistana gelýän, Türkmenistan içinde satylýan Volkswagen ýagy Niderlandiýada öndürilen ýagdyr. Ýagny gönümel Amerikadaky ýagdal. Volkswagen kompaniýasy Amerika markasy bolup, Niderlandiýadaky öndürilen ýagy Türkmenistana getirilýändir. Ýagny Volkswagen sizem 300 kilometr tyýrlyk bilen sürüp bilýän maşynaňyz bar bolsa, sizem iň soňky gyzgynlykda iş ýap bilýän maşynaňyz bar bolsa, ýekaja saýlawyň nämedigini bildiňiz. Volkswagen bu sizin ýoluňyz bilen şertnamaňyz.